Hormatly Ata Watan TV YouTube kanalynyň tomoşaçylary, ene Green Card'yň resnamlary kabul edişlik bir 3-4 saat boldy başlady. Nähip bolsa, bir hepde soňunda Ata Watan TV YouTube kanalymyza giňişçe video ýazgyp goýaryn, soralara jogaplar goýaryn. Nähip bolsa irdenem Ata Watan Türkmenistan.com saýtyna instruksiýanam türkmen diline ýerleşdirer. Nähip bolsa soralara, mesela hay soralara olaryň nähip bolsa makul hyzmat terjime merkezine men terjime etdirip, onam Ata Watan Türkmenistan.com saýtyna goýarys. Hepde soňunda da şu wagt men okuda aşanda 7 ýaşly dowam etdi. Oğlumum ne sabaklary bolýar, bolýar. Şip hepde içinde elmi ýetjek däl. Şeýle görnýär. Hepde soňunda Ata Watan TV YouTube kanalyna ne giňişden videony, ne soralara jogaplar edip, edip bolsa ýerleşdirer. Ene şu wagtdan kanalymyza agza bolun, şu video ýerleşdirende size jaňjary ýalar. Ene şeýleje gytaç habar bereýin. Green Card näme o barda videolarymyz bar kanalymyzda. Green Card utunda soň näme etmeli hemme zatlara bar kanalda. O zatlar gaýtylap oturjak däl we köp bilýänler we bir zatlar gaýtylasaň näme gaýtylar diýerler, gaýtyladyň diýerler. Şonçuýum onu gaýtylap oturjak däl kanalymyzda we YouTube kanalymyzdan tomoşa edip bilersiňiz. Isleýänlere ýene bir edin, isleýänlere ene giňişden maglumatym ýerleşdiren. Tämin entek özüme diňe bir açyklanyny gördüm. İçine jikme-jikler barlak göremok. Doğrumasam muhatapım yok ama barlak gören olsa birinin adından molyami bir hile edip kalsınması yani adından molyami size nasıl hükümde görkezip video bilen paylaşıp görkezip olsa molyamlar her şey hoş sağ olun. Hormatly tomoşaçylarymyz ýene bir belläýin biziň Ata Watan media hökümine, makul hyzmat terjime merkezi hökümine, men döwran oglaryş hökümine hiç ýyl Amerika bilen baglanşykly hyzmatymyz ýok. Green Card'dan doldurup beremiz ýok. Ýa-da Amerika talip bolsun, işlemek bolsun, okumak bolsun, näme maksat bilen geljek bolsaňam o barada da hyzmatymyz ýok. Köp ýerlerinizi düşünýän men ýöne ýokdan ýene bir gaýtylap edin, şeýle hyzmatymyz ýok.